tema. Pozanşol hakikaten aytsak bolýanlardy dogry etkilenýän adamlaryň içinde bir adam bolýar, köpçülik bilen adam mysal üçin awtodan gitjek diýeni bar. Bu pikir. Adamlaryň içinde bolmak, adamlaryň içinden bir insan bolmak we şolaň diýen hakikaten öz bir boluşuň ýaly öz duranlaryň sakla diýende adamlar aýdar sen kimligiňi bilýär diýmek, adamlaryň içinde adamlaryň derdine derman bol. Halk sen tanasın, bilsin. Yalan sözden bok, yaranmavuzci Yütkemedinde taşımım için Hakiki söýüwi alavdyr bilýän Dem alıp ondan tüste söýýän ýanan Anan Maňa anan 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 Maňa anan Tamamgin yediledim yali Harmin sada o bayıgdı yali Hala mı durmuş halini Edermin adam tapar yolunu Anan Anan Mumo Anan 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 Mana Anan Biz şu an Bayram Alış Bakhanası'na geldik. Marvel Haytı'nın Bayram Alış Şehrinin Bayram Alış Bakhanası'na. Ben Hovat Elbette Gönüt Köşük. Ödne çekici. Arasında teviği. Video alet valacak mı? Video alet vallam mı? Hani? Yok. Anlatıyor şu an, anlatıyor. Bak, biz şu an Bayram Alış Bakhanası'na yurtu bir teliyak var. Dine bağlı kemeyer güneşin iň bir peýdaly, iň bir şypary düşen şöhret eken. Her kim berde aram tapmak üçin böwrek, ýürek keselleri bejertmek üçin tebiği şertlerde berkeldiňce gelýär adamlar oturýarlar we bizim özümizçe berkeldiňce karar verdik. Gadimy Merwin köýne galalarynyň içinde 18-nji asyrda gurulan we suw ýetmezçiliginden taşlanan Bayram Alhan galasynyň territoriýasyna mülküň administrativ merkeziniň gurulşynyň düýüp tutulýar. 1888-nji ýylda arkitektor Viktor Schroeder tarapyndan bu ýeriň seýilgähi deshalar düzülýär. Merkeze ýerleşýän täsin köşk halk arasynda 40 ýyşik ady bilen tanymal. Şeýle ady gazanmak hakykatdan 40 sany gapydan ibaratlygy sebäp bolupdyr. Gyzlar we ýigitler köşkü. Ady bilen ýaşaýjylaryň hakydasyna singen ýadygärlikler aslynda 6-7-nji asyrlarda şäher etekläp oturan gür ilatly ýerde gurulyp, Hurmuz Farra kanal ýerleriniň eýesi bolan mülkdary degişli bolupdyr. Rowaýata görä, köşkler orta asyrlarda gür baglaryň içinde ýerleşenmiş. Araları daş bolmadyk bu köşkleriň ulysynda durmuşa çykmadyk gyzlar, kiçisinde öýlenmedik ýigitler ýaşanmış. Olara beýleki köşkdäki gyzlara öýlenmek üçin şert goýulypdyr. Egerde kim almany gaýraky köşke ýetirip bilse, isleýän gyzyny saýlap almak hukugy bolupdyr. Emma her näçe jan etselerem ýetirip bilmändirler. Şeý dep işi ýeňilleşdirer. Juwanlar arzularyna ýeterler ýaly sapan gural oýlanyp tapylypdyr. Muhammed ibn Zeyd'in aramgärhi. Sultan Galanyň mauzoleyi 1112-nji ýylda bina edilipdir. Bişen kerpiçten sünnäläp ýasalan arap şekilleri nakkaşlyk sunatynyň ösenliginden habar berýär. Şite İslamyň wekili Zeyd Han Kelif Ali'nin 5-nji neslinden bolup öz döwründe İslam dinini ýaratmak üçin uly tagallalar eden.
Sultan Sanjar kümmedi. Beyik Seljuk döwleti döwründe Merv Horasanyň iň bay, güzel şäher hökmünde tanalyp, binagerçilik sanatynyň genji hazinasyny Sultan Sanjaryň kümmeti wedäpdir. Täsin binany sallaran Abul Haris Muzayiddin Sanjar 1886-njy ýylda Iragyň Sanjar şäherine dünýäge inip 1118-nji ýylda Beyik Seljuk döwletiniň sultany diýip eglan edilipdir. Heniz dirke özüne ahiret öýü gurduryp, wesiýetine laýyklykda jaýlanypdyr. Mongol goşunynyň ýürüte gala ýumurjy gurallary bolup, atylan oklar kümmede zepir ýetirse-de gaýtadan dikeldişler häzirki gözel görnüşe getiripdir. Alimler bu kümmede ilkinji 2 gatly bina hökmüne saýyp 3 asyr geçen soň Filippo Brunellesco tarapyndan Ýewropada gurulypdyr. Ol şonda gümmediň 2 gat öýrilen usulyny Florensiýadaky Santa Maria del Fiore ibadathanasynda ulanypdyr. Kümmediň içki ýüzünde ýyldız görnüşli geometrik bedew önümleri aýratyn ünüsini çekýär. Imaratyň gurulmagy bilen bagly riwayatda Sultan göýe asman perisine aşyk bolanmış. 3 şert bilen peýker oňa durupçy çykmagy razy bolupdyr. Hiç mahal saçyny daraýşyny şaýat bolmalyl, ýürenine, sevgine, ýagny ökçäniň ýokarsynaky ýogyn damaryň duran ýeri. Şoňa seretmeli däl, bilini gujaklamaly däl. Sultan şertleri kabul etse-de insan bilesi geljiligi onu erkine goýmandyr. Synak görse, peri saçyny kellesini eline alyp darayan, aýagy ýere degmän ýüreýän, gujaklasa bedeni süňksiz eken. Muňa periň gahary gelip goş bolup asmana göterilipdir. Sultan ýalvar ýakar galmagyny soranyna peri imarat salla çür depesine deşik ýasat. Menim her anny güni seniň diýdaryň görmäge geleýin. Şondan soň şa özüne şu kümmedi gurdurman külkülüne düşüpdir. Merve siýasatym dowamynda edil bu ýere barmadygan bolsam, soňra okuýjylaryň aýtmagyna görä, şu yer hem köp barlayan ziyaret edilen yerlerin biri eken. Bu yer Hakem el-Gifari peygamber tarihinde Büreyde bin Eslem el-Gifari'nin mavzuleyi hasaplanılıyor. Hakem el-Gifari peygamberimiz ölýänçe onun bilen söhbetleşip geçirýän eken ve sonra Basrada mesken tutupdyr. Musulmanlaryň arasyndaky biýdizgünçiliklerde bolsa goşulmandyr. Iragyň Mawvay welaýetiniň häkimi Ziyad Ebik tarapyndan Sevitiň häkimi hökmüne Horasana iwerilipdir. Ölýänçe köp ýeňiş gazanan Hakem ilki Hirata, sonra Horasan welaýetiniň Merv şäherine girdi. Ceyhun deryasynyň aňarsynda ýeňiş gazanan Emin el-Gifari Mervde aradan çykypdyr. Onuň gubury Merwiň Mara şäheri Bayramal etrafynda ýerleşýän gadim Merwdaky sahawa Bureyde el-Esmi'niň mazarynyň gatdaryna ýerleşipdir. Bureyde bin Eslem el-Gifari 682-nji ýylda Horasan Sevitinde iň soňky merhum hökmünde tanalýar. Ol Eslem taýpasynyň Seymoğulları şahasyna değiştidir. Haliflaryň döwründe durly wezipelerde we serkerdelik wezipelerine işleyen Bureyde Hazreti Osman döwründe Horasanyň basyp almagyna goşulyp, aradan çykýança Merwde galypdyr. Merwiň ilmi neşriýaty bilen hem meşgullananyny taryh çeşmelerde beýan edilipdir. Ol Merwde ýaşandygy üçin oňa Merwezi tagallusyny beripdirler. Hoca Yusuf Hemedanyň binagarlyk topluby. Hoca Yusuf özüniň bütün ömrüni İslam dinine bagş edipdir. Biziň günlerimize kitaplaryndan bize gelip ýeten dini felsefe esasyna ýazylan Rutbatul Hayat, ýaşaýyşyň derejeleri adly ady we eseridir. Asly Iranyň Hemedan şäherinden bolan 1048-1140-njy ýyllarda ýaşap geçipdir. 20 ýaşyndan soň Bagdatda köp ilimlerden esasen İslama degişli hukuk bilimleri boýunça kämillige ýetýär. Merwde ýaşan döwri şägirdlerini tälim bermek üçin deňsiz taýsyz hanakany bina etdiripdir. Döwürleriniň ýazgylaryna görä bu hanaka Horasanyň käbesi saýlypdyr. 1110-njy ýylda Sultan Sanjaryň ondan pata bermegini sorap Samarkandda hat ýollandygy barada maglumat ýazyk çeşmede gabat gelipdir. Erkala, düýbüniň haçan tutulandygy taýyk belli däl. Beýikligi 25 metr ýetýän göräýmäge aýlygy meňdeş diwarlary ilki başda köp burçly bina edilipdir. 10-njy asyrda ol goranyş galasy hökmünde dol ulanışdan galypdyr.
Şol wagtlar onun beýik diwarlaryna ýol beletsiz çykmak kyn bolupdyr. Diňe içki peslikdäki ýerleri ekrançylyk üçin ulanypdyr. Zülküfil Peýgamberiň gowurhanasy. Tarih çeşmeleriň beýanatyny Kur'an-ı Kerimde ada tutulýan 25 peýgamberiň biri Zülküfil peýgamberdir. Ol Ýakup peýgamberiň neslinden bolan Eýýub peýgamberiň ogludur. Sabırlylygyň nişany hökmünde tanalýan Eýýub peýgamber barada Piragy sabırly bol Eýýub diýen fitrleri bar. Zülküfil peýgamberiň asly ady Bişir, ýani Beşir bolupdyr. Oňa kanagatlylyk kakasyndan miras galan. Dini riwayete göre Elyasa peýgamber garrylyk çagyna ýetende özünden soňra insanlary dogry ýoldan ýürejek takwa adama ähli ihtiýarlyklaryny geçirmekle ýüregine düýär. Şeýle maksat bilen jemagaty öýşürip sowal berende Beşir özüniň bu wezipäni gerdenine aljagyny aýdýar. Senintik ýaş, howlukma diýen gaýtarga pitwa bermän 3 gözek meýletin ýerinden galýar. Şeýlelikde ol beren sözüne tapylyp Zülküfil, ýagny kepilligiň eýesi adyna münasip bolýar.